Assalamu alaikum Türkmen Portal web saytymyzyň mehriban tomuşçylary. Ýa adamlar bilesin gelýär gepleşýän bugünkü sany näme hakkında bolar? Bugün biz size dünýäniň hemme ýerini ýaýran avtolog brend hakkında görüň bermek isleýär. Olan siziň hemmäňizde tanış bolan Toyota. Arzuňy dolanlar diýen şygar bilen dünýä çykan Toyota'ny bilmeýän adam elbetde ýok bolsa gerek. Ol hatçan nöräpdir, nerede döräpdir, näme üçin oňa Toyota diýip at beripdirler. Şu sowallar hemmesini Jimmy elbette olanın cevaplarım bugünkü gepleşigimizde onda şu portatda başlayýar. Köp kişi muny bilýänim däldir, ýöne Toyota'nyň taryhy avtomobil önümçiliginden has öň başlanýar. Mundan asır yarım daha öňrek belli telekeçi Ýaponiýadaki hem dünýä ýüzünde tanalýan oýlap tapyjy Sakichi Toyota bilişmedi ýaly. Toyota Automatic Loom Works kompaniýasynyň düýünü tutupdyr. Ene şu ýerde näme üçin Toyota diýen sowala elbetde biz şu pursatda jogap tapyp bilýäris, dogry dämi? Ady we familiýasy bilen baglanýar. Kompaniýanyň adyna Toyota diýen söz ony esaslandyrjynyň ady bilen baglanýar. Ýöne ol nädip Toyota ýurlypdyr ýagny durda birinjide dogry dämi? Birinji Toyota kärhanasy maşinlerle stanok öndürýän. Bu stanoklar senaatda giňden ulanypdyr. Ol öz döwür üçin ýokary tehnologiýaly enje masaplandyr. Kompaniýanyň öndürýän tehnikasynyň esas aýratyldygy stanoklaryň ýerine ýetirýän işiniň köpsi awtomatlaşdyrylan eken. 1929-njy ýylda Toyota'nın ilkinji kärhanasy öz oýlap tapyşlarynyň patentini Britan aljylaryna satmak hakda şertname baglaşýar. Şol sowdanyň netijesinde gadanlanan pullanam avtolog önümçiligi döredilipdir. Eýsem bolar näçe pul gazanypdyrlar? Kompaniýanyň sowdanyň üstü bilen gazanan puly 100 funt sterlinge ýetipdir. Ene şu ýerden Toyota taryhy, ýani avtomobil biziň bilişmede ýarlaşýar. Sakichi Toyota bar puly öz ogly, ýani ulogly Kitoro Toyota beripdir. Şoňa geçiripdir. Ol öz mirasdaşlarynyň öň işläp duran kompaniýany ýöne dolandyryp oňman ony avtolog önümçiligine öwürmegini isläpdir. Sakichi Toyota maşinlaryň uly geljegi bar diýip hasaplaýan eken. Herkim şonu sürerler, münerler diýipdir. Köp kişi onuň bu pikiri bilen lalaşmanlar, ýalňyş hasaplapdyrlar. Ýöne ogly öz hakasyny dolu gollap, ol näme diýse şonu etipdir. Kitoro Toyota'nyň eden işler şulardan bar. Ol birgeden daşary ýurt avtologlaryny sasyna atdyr. Olary tutuşlugyna söküp düzüpdir. Mehanizmlaryň guruluşyny we işleýişini dol öwrenipdir. Bar ünsüni avtolog guruluşyna berip bu pudoga hünärmen bolup özüm işläpdir. Kitoro kompaniýanyň ýolbaşçylarynyň arasynda golluk tapypdyr hemde birgeden kömekçisini daşyna üýşürip bar wagtyny Amerikada öndürilen hereketlendirjileri öwrenmäge sarp edipdir. Näme üçin aly böyle Amerikada? Onuň sebäbi şol döwürde ýagny 1931-nji ýylda Amerikanyň Birleşik Ştatlarynyň avtolog pudogy dünýä boýunça birinji ýerde duran eken. Kitoro mundan başga da öz ýurdunyň şertlerini hemde Ýapon ulanjylarynyň gödüňünde tutup, olar üçin iň bir oňoýly motor döretmegi özüne maksat edinýär. Şol maksat bilen hem dürli gözlegleri, barlaglary amal aşyrýar. 2 ýyldan soň Toyota brendi ýuwaş-ýuwaşdan avtolog önümçiligine geçip başlapdyr. Kitoro kakasynyň kompaniýasyna ýörite bölme ýolbaşçylyk edipdir. Bölümüň baş maksady avtomobil önümçiligi bolupdyr. Ene de A görnüşi diýip adlandyrylýan ilkinji hereketlendirji önümçiligi we satyga çykypdyr. Ony ýeňil avtologlar üçin hem ýük avtologlar üçin hem bolan bolýan eken. 1936-njy ýylda kompaniýa ilkinji avtomobili öndüripdir. Onuň ady A1 eken. G1 ýani G1 adly ýük avtologam şol wagt çykarylyp başlandyr. Başda Toyota kompaniýanyň çykarýan avtomobilleriniň daş typaty Chevrolet ýa bolmasa Dodge ýa daşary ýurtly brendlaryny gaty meňdeş eken. Bunyň sebäbi bolsa Kitoro öz ömrüniň bir bölegini daşary ýurtda geçiripdir. Şonuň üçin hem ýaş oýlap tapyjy avtolog öndürmekde daşary ýurt maşinlaryna esaslanyp, olarda hemme täze tehnologiýalary öwrenip geçirip başlapdyr. Ol öz avtologlaryna kän ýetgeşme girizegen bir bolmandyr. Maşinlary öz standartlaryna görä ýuwaş-ýuwaşdan kämilleşdirmeli diýen netije gelipdir. 1937-nji ýylda avtolog öndürýän kişirekçi bir kompaniýa urulýar. Onuň öz almy barlyk merkezleri ödülýär. Şol wagtda Toyota kompaniýa Ýaponiýa üçin bir näçe müň harby ýük maşyny öndürmeli bolupdyr. Harbyloglaryň tölegleri geçenden soňra şolardan düşen pulu Karoma şäherine Toyota'nyň ilkinji zawody gurulypdyr. Gelecekde bu şäheriň ady dünýä meşhur brendiň şanyna Toyota diýilip ýetgedilipdir. Mahavat Çay başyna süýjü söhbetler bilen, lezzetli tagamlar bilen, ziyat hil, arzularyňyzdanam ziyat.
Gelingini Toyota öwrülüşi hakynda da durup geçelim. 1938-nji ýylda Toyota'daky D harpy T bilen çalşylýar. Näme üçin? Ilki bilene Toyota sözü adamlar üçin has aňsa temim düşnükli bolupdyr. İki T bolsa gowda. Ondan soň Japonça Toyota diýip ýazanda 8 san çyzyk kullanylýar. Japonlarda bolsa tekizlik şoul sany saplanýar. Kampanya üçün bu san çyndan hem gaty şoulu bolup çykypdy. Japoniya 2-nji jahan uruşunda ýeňilip, ýurdun senaty gaty pese düşüpdir. Köp zawod, fabriklar ýumrulypdyr ýa-da ýapylypdyr. Toyota bolsa öz ady kendi işini bilýän, zekili hünärmenleriň hemmesini uruşyň horluklaryndan halas edipdir. Uruş gutaranmadyna awtolog önümçüligi derrew dikildi. 1947-nji ýylda kompaniýa Ýewropanyň meşhurlyk adyny Volkswagen, Porsche ýaly brendlerini öndürjüler bilen tejribe alyşyp, öz täze ýeňil awtomobilini öndüripdir. Ony SA diýip adlandyrdy. Ol gowrumy boýunça kiçiden ykjam eken. Onuň adyny Toyopet diýip adlandyrýan ekenler. Şol ýyly Toyota kompaniýasy ýük maşynlarynyň täze görnüşlerini öndürip başlanýar. Olar BM hemem SB modelleri bolýar. Kompaniýanyň uruşdan öňkü bäsleşlerini köp uruşdan soň öz işini dikildip bilmän batypdyr. Toyota bolsa tersine ýuwaş-ýuwaşdan gülläbetipdir. Ýöne ol Amerikanyň hemem Ýewropanyň awtolog karhanalary bilen güýçli bäsleşlige döz gelmeli bolupdyr. Bir tarapdan bu bähwide bolupdyr. Bäsleşlik kompaniýanyň gerekli uğurda ösüp kämilleşmegine kömek edipdir. 1952-nji ýylda Toyotanyň ösüp dünýä ýüzünde meşhurlyk kazanyp başlandygyny, ony esaslandyran Kichiri Toyota aradan çykypdyr. Ýöne kompaniýanyň ýolbaşçy tümünde öz öňkü başlygy bilen köp işleşen, onuň işini gowy bilýän hünärmenler bar eken. Olar awtologlaryň täze görnüşleriniň üstünde işläp başlapdyrlar. Bu gedek täze maşynlar Amerikanyň hem Ýewropanyň hem brendlerine miňdemän ol öz oşul çykyş başlapdyr. Şeýdibem, biziň döwrümizde de iň meşhur awtomobillerden biri bolan Land Cruiser döredilýär. Başda onuň ady Jeep BG diýip adlandyrylypdyr. 1950-nji ýylda Toyotanyň ýene bir belli awtomobilleriň biri bolan Crown öndürilipdir. Ol kompaniýanyň Amerikanyň Birleşik Ştatlaryna baryp ýeten birinji maşyny eken. Bu awtolog Amerikan sürücüleriniň söýgüsini gazanypdyr. Şol ýerde Toyotanyň bu awtologyny öndürýän zawodlar gurulyp başlandyr. Soň zawodlar Braziliýada hem Awstraliýada da açylypdyr we şeýle dowam etdi. Şeýdibem Toyota brendi dünýä ýüzüne ýaýrap Amerikada, Ýewropada başga da dünýäniň dürli künjeklerini meşhurlyk gazanypdyr. 1961-nji ýylda Publika adly kiçijek ýeňil awtolog döredilýär. Ol awtologam dünýä ýüzüne esasen Aziýada uly meşhurlyk gazanýar, kiçijek awtolog. 1960-njy ýylda Toyotany öndüren awtoloklarynyň sany 1 milliona ýetýär. 1966-njy ýylda bolsa kompaniýa üçin aýratyn şoul ýyllaryň biri bolýar. Munyň hem sebebi şol ýyl Toyota Corolla'nyň ilkinji görnüşi çykýar. Onuň meşhurlygy öňküleriň çeni çakan bolmandyr. 1997-nji ýylda ol dünýäde iň köp satylan awtoloklaryň birine öwrülipdir. 2013-nji ýylda ýer ýüzünde bu modeliň 40 milliondan gowra satylypdyr. Toyota Corolla'nyň iň köp satylan ýerleriniň biri Amerika bolupdyr. Munyň hem sebebi Amerikalılaryň köpsini öz äpet, ýagdyr ýanygyjy köpýän maşynlaryny sürmek gatyk gymmada düşýär. Şu wagtym kiçijek, rahat, amatly hem de bir taşytlja eslenlik sadyny çalyşyp bolýan, bir wady bolmasa da ýüreýän Toyota Corolla çykýardy. 70-nji ýyllar Toyota üçin ösüşden kämilleşmelerden dolu ýyllar bolupdyr. Kompaniýa indi diňe bir bahasy ardan, amatly awtologlary öndürmek bilen çäklenmän esem has ütgoşuk gymmat bahaly maşynlarym öndürip başlapdyr. Ýöne şonda da Toyotanyň güýç guwatynyň başleşmesi halka el ýeterli uluglar bolup galýar. Brendin girdejisiniň esasy bölegi şol awtologlardan gelýär. Kompaniýa Mark Celisa Tercel ýaly awtomobiliň önümçiligine başlaýar. Tercel Ýaponiýada ilkinji WD, ýani öňkü ýörüdüjüli bolan, peredni vedущий bolan maşynlaryň biri bolupdyr. 1980-nji ýyllarda pul meselesinde ýüze çykyp kynçylyklary ýeňip geçip, Toyota kompaniýasynyň bir neçe zawody birleşip bir äpet kuwatly konsern urupdyr. Bu konsern kompaniýanyň taryhda iň meşhur awtoloklarynyň biri bolan Toyota Camry'ni öndürýär. Kompaniýada bolup geçen ýene de bir uly wakalarň biri Toyotanyň Lexus maşynlarynyň önümçiligini ýola goýmak bolupdyr mehribanda. Näme üçin? Bu awtolog köpçüligi üçin däl, ýörite barly adamlara niýetlenip döredilen brenddir. Kompaniýa öz elinden gelýän ähli mümkinçiliklerini ulanyp Lexus'un üstü bilen aňrybaş ýokarky görkezmek isläpdir. Lexus häzir hem özi ýaly maşynlaryň arasynda iň gowlarynyň biri bolup durýar. Şu pursatda bir zady bilesim gelýär mehribанlar. Diňe bir barly adamlar üçin hem däl, aslynda ol Amerikanlar üçin döredilen maşyn. Näme üçin? Meselem siz oýlanyp gördüňizmi? Toyota brend bilen çykyp oturýarka, oňa Lexus diýip täze premium brend açmak näme gerek boldy? Sebebi ol adynda many bar. Lexus Luxury Exports LS, doğru değil mi?
for United States yani Lexus Amerikanın Birleşmiş Ştatları üçün yuqori dereceli eksport diyen maniyini anladı. Şu sebepten Lexus brendi Toyota'da çıktı da elbette türlü ağırbaş detallardan, bölüklerden yasalıyor. Devam ediyor. Mahavat. Siz telekeşi önümü öndürüyeniz ya da hizmet veriyeniz. İşte üstünlük kazanmak için size neme gerek? Elbette mahavat. Ol sizin brendinizin tanınmağına kömek eder. Mahavatlar dürlü olya. Onun içinde en neticeli olsa sosyal torlarda koyulan mahavattır. Dünyanın istenlik günceginde adamlar internetin üstü bilen sizin mahavatınızı görüp bilerler. Türkmen portalam size şeyle neticeli mahavat hizmetlerini ödürleyen. Siz bu saytın en meşhur yapılaşlarını öz mahavatınızı yerleştirip bilersiniz. İsteyen suratınız, isteyen yazıyınız. Haberleşme için maglumatlar, himmeti isteyen yapılaşınıza koyulur. 1986 yılda kampaniyanın avtolog önümçülüğüne başlanına 50 yıl dolanını, Toyota'ya 50 milyonun uğrak maşini öndü. Kampaniyanın önümçülüğü hayallama, yıldan dini artmak bilen yaptı. Toyota'nın täze görünüşler öndürülüp, onların kemmetin dünya yüzüne yayrap, meşhurluğa iyi oldu. 1994 yılda kampanya yine bir täze görünüşlü avtolog alıcılarına yettirdi. Olan RAV4, yani RAV4'ün birinci takdirı. Bu crossover dünya yüzünde en ulu üstünlük kazanan maşinlerin birini uğruyor. Sonra bu avtologun esasında maşinlerin bir giden täze görünüşlerin peyda oluyor. Şol vaatlarım kampanya öz önümçülüğünü bir bölüğünü Büyük Britanya göçürüyor. Ol bu yurda öz täze zavodunu uğruyor. 1997 yılda bu zavodun konveyerine Prius maşinlerinin birinci gibridi peyda oluyor. Ona dünya yüzünde ekologiya diyen yetirmeyen en meşhur avtolog deyip arkayın aytsa bolar muhadiyen. Şondan soň avtolog öndüren belli kampanyalar öz maşinlerini Prius'a mengdedip öndürüp başlaya. Avtologların hemmesi Toyota'nın tecrübesini öğrenip ona göre eğeriyalar. Hemmesi serli käbir. 21. asrın başında bilermeler köp hasaplamalardan sonra şunu anıqlaptırlar. 70 yılının mağduatın içinde Toyota brendi 100 milyon qura türlü avtologları öndürüptür. 2002 yılda kampanya Formula 1 avtolog yarışına qatnaşmak üçün öz toporunu dörüdüptür. Öne barıyor 7 yıldan sonra bir giden pul çıkarsa da topor üstünlük kazanıp bilmän öz işini toxtatmalıqtır dağı mağırdan yemsizler var. Toyota dünya yüzünde bir giden zavodlarını kuruyor. 2007 yılda kampanya maşin öndürüp başlayalı beri birinci gedek öz esası bätleşi olan Amerika kampanyasının General Motors'undan köp maşin satmağa başladıktır. 2007-2008 yıllarda Toyota avtomobil öndürücülüğün arasında birinci yere geçiyor. Dünya krizisi kampanyanın girdicilerine ul täsir etipdir. 2009 yılda karxana birinci gedek girdici kazanıp bilmän çıktayı çekmelidir. Yani 2012 yılda Toyota yeni öňdülüğüne yermeye başladıktır. Bunun sebebi onun önümlerini hili bilen bahanın özarı qatnaşığı bolupdyr. Kampanya öz maşinlerini hiline pese qaçırman bahasyny ele yeterletmegi başarıpdyr bu da. 2013 yılda Toyota dünyada en qımmat brendi uğruyor. Hatta Amerikanın belli markalarım onun izinden yetip bilmeýär. Öz dören gününden beri kampanya maşinlerini 200'den gurak görünüşünü öndürüpdyr. Bizim üllemizde de Toyota avtolog öndüren kampanyaların en iyirlerinin biri bolupdyr. Bilermelerin aytmağına göre her 6 sekundda dünya yüzünde bir Toyota maşini öndürülýär diye. Häzir bu brendin önümlerini dünyanın 190 döwletinde uğradylýar we öz ýokary hili üçin hem ýerde ulu silekden peýdalanýar. Dünyanın en ulu 500 kampanyasynyň içinde Toyota 10-njy ýerde durýar. Onun ortaça ýyllyk girdijisi 18-20 milyard Amerikan dolları. Kampaniyanın dünya belli bu kampanyasynyň taryhy ummatsy zähmeti, alma barlaglary täzeçilik özlerini öz için alýar. Ene bu brendin üstünlüğünün sırrı hiç wagt bir sepkitde kazanıp onun bilen çäklenmeli däl. Asıl Toyota'nın haýsy maşyny halaýan we haýsy sürýän öz seslenmelerini elbetde kommentariýada belläp bilersiňiz. Bizim şunun bilen gepleşigimiz tamamlaýar. Toyota barada size gerek bolan ähli maglumatlary ýetirenler diýip umyt edýäs. Mundan meýlegem diňe ýaşy günlerde Türkmen portal web saytynda bilesiň gelýän gepleşiklerde bolup başga gepleşiklerde görüşýänçek hoş sag bolun we elbetde hem özüňizde hem de Toyota'ňyza goýja serdim mehribanlar. Başlayalım.